Hello everyone, I am Shirley. Today I'm going to try to teach you English with a very basic ideas. So this is my first video lesson and I hope my video would be helpful for all school children and university students and all the other people who want to learn English in their free time or either as a compulsory activity. Salam, men adım Şagirli. Şu gün size ingliz tilini esası düşünceler bilen esası düzgünler bilen öğretmeye çalışmakçı. Bu bizim mektep okuwçylarymyz üçin, ýokary okuw mektebiniň talipleri üçin ýa-da boş wagtyny ingliz tilini öwrenmek isleýänler üçin bir kömek bolarmy diýip pikir edýäs. Şu gün ilk bilen siz bilen ingliz tiliniň sözlemleriniň guruluşundan başlaýaly. Eýsem ingliz tiliniň sözlemleriniň guruluşyny bilmek bizim üçin näme üçin zerur? Şeýle pikirleneli, köp okuwçylarymyz ýa-da köp adamlar bir näçe inglizçe sözler öwrenýärler. Sözlüklerden ýa-da beýle kitaplardan ýa-da telefondaky suratlary seredip, mysal üçin machine, car, ýa-da mysal üçin computer ýa-da oturguç, chair ýa-da board, tahta ýa-da mysal üçin window, door ýa-da bir näçe sözler öwrenýärler. Ýöne bu sözleri özleri gürleýän wagtlary yerli ýerine goýup bir sözlem görnüşini emele getirmek birazcık bulara kynçylyk töredýär. Şoň üçin ilk bilen biz şu gün ingliz tiliniň sözlemleriniň guruluşyny size düşündirmegi makul bildik. Onu gelin başlaýaly. İlk bilen türkmen dili bilen deňeşdirip öwredeli ingliz tiliniň sözlemleriniň guruluşy. Türkmen diline sözlemleriň esasy iki sany baş agdasy bar. Bular eýe we habar. We biz muňa türkmen diline ýygnak ýöneköy sözlem diýäs. Mysal üçin men okaýaryn ýa-da biz oýnaýarys. Olar tomaşa diýerler. Sen iýersiň ýa-da siz içýärsiňiz. Ine şular ýaly diňe eýe we habardan ibaret bolan sözlemlere türkmen diline ýygnak ýöneköy sözlem diýäs. İngliz tilinde näli? Elbetde ingliz tilinde de her bir sözlem baş agdasy subject and verb. Sözlemiň eýesi subject, verb, habar ýa-da işlik diýip adlandyrýan düzümmiz. Ine şu ýere çenle ingliz tili bilen türkmen diliniň guruluşy iksem meňzeş. Mysal üçin men okaýaryn diýip bir mysal berdik. Men okaýaryn ingliz tiline men I okaýaryn read. Iksem ýas I read. Men okaýaryn I read. Iksem deň. Ütkeşme ýok. Ýa-da mysal üçin biz oýnaýarys. We play. ýa-da olar tomaşa diýerler. They watch. ýa-da mysal üçin siz iýersiňiz. You eat ýa-da you drink. Siz içýärsiňiz diýen manyndadır. Eýer şu ýere çenle ütkeşik bir arasynda uly bir tapawdym ýok. Diňe sözler ütkeýär. Inne ýene bir tapawutly ýere türkmen diline ýaýran ýöneköy sözlem diýip bir sözlemimiz bar. Munda bolsa, ýanky men okaýaryn diýende meniň näme okaýandygymy aňlatyp gelýän sözlemiň içine goşulýar. Biz muňa aýyklaýjy agda diýip adlandyrýas. Aýyklaýjy agda türkmen diline köplençi halatda eýe bilen habaryň arasynda ýa-da habardan öň gelýär. Mysal üçin men okaýaryn, meniň näme okaýandygym belli däl. Men kitap okaýaryn diýip aýdýas. ýa-da biz oýnaýarys. Biziň näme oýnaýarymyzy aňladýan söz. Mysal üçin diýeli biz futbol oýnaýarys diýen bolsak, biz futbol oýnaýarys. Biz bilen oýnaýarsyň arasyndan gelýär. Inde şu ýerde ingliz tiliniň sözlemleriniň guruluşyna birazajyk tapawut ýüze çykýar. Ýanky aýyklaýjy agza habaryň öňünden däl, ingliz tiline aýyklaýjy agza işligiň ýa-da habaryň soňundan gelýär. Mysal üçin I read diýdik. Inde a book diýen sözi, kitap diýen sözi, ýanky ýaly I a book read däl. I read a book. Men okaýaryn näme? Kitap. Ýa-da mysal üçin we football play. Bu sözlem ýalňyş. We play football. Biz oýnaýarys näme? Futbol. Ýa-da mysal üçin they a film watch däl. They watch a film. ýa-da you an apple eat. Bu sözlem ýalňyşda. You eat an apple. Sen iýersiň alma.
görnüşini sözlemleri düzmek gerek. Ine bizim häzirki düzen sözlemlerimiz ingliz diline umumi häzirki zamana degişli. Hani bizim edil häzir edip oturan işimiz diýeli, sen ezer kitap okap oturýarsyň diýeli, umuman okaýarsın. Sen oýnap oturýarsyň diýeli, umuman oýnaýarsın diýeli, umumi häzirki zamana degişli. Şoň üçin hem muny ýat tutmak isleýäs. Indi bir beleki düşünjämiz hem şu, türkmen diline sözlemin habary. Isenlik söz toporundan ibaret söz toporunun düzülüp bilinýär. Mysal üçin sanlardan emele gelenine, mysal üçin näde aýdyp bilýäs? Men birinji, mysal üçin bir zada nowata duraňyzda men birinji dip men sözlemi ýese, birinji sözlemiň habary, bärde sözlemiň habary sanlardan düzülipdir. Ýa-da men okuwçy, men sözlemi ýese, okuwçy atlardan düzülen bir habar bolup durýar. Ýa-da men okaýaryn, bu ýerde işlikden düzülipdir. Ýa-da men ýadow, ýa-da men ağaç diýýärli sözlerde bolsa, sözlemiň habary sıfatlardan düzülipdir. İngilis diline şular ýaly düzgün barmy? Ýok. İngilis diline hökman suratda sözlemde hökman suratda bir sany gymly hereket aňlaýan bir işlik bolmaly. Hökman suratda her bir sözlemde her gymly hereket aňlaýan işlik hökman bolmaly. Şeýlelikde biz bir gowy mysal bersek äger, biz sözlemiň ingilis dilindäki sözlemlerin guruluşyny telefonyň guruluşyna meňzedýäs. Elmemizde mobil telefonlar ulanýas we käwat mobil telefonlarymyz elimizden gaçyrýas boly, ýere gaçanny 3 bölege bölünýär köplenç. Mysal üçin telefonyň özi, batareýasy we gapagy. Indi şeýle hatarlamyzda subject, verb, object. Subject, verb, object. Telefonun misalında telefon, batarya, kapak ýaly 3 tane elementi emele getirýär diýeli. Telefonun misalyny hasam düşünküler ýaly görkezýäs. Bu ýerde sözlemiň eýesi telefon misalında, verb bolsa batarya misalında we object kapak misalında. Köpümiz bilýändir, batarya her bir telefon üçin iň möhüm zat. Hiç bir telefon bataryasyz işlemeýär. Telefonun özüm möhüm, emma kapagy bolsa da bolýar, bolmasa da bolýar. Käwat kapagyny goýman elimiz bilen bataryany tutagada gürleşen halatlarymyza duş gelýär. Olam durmuşymyzda duş gelýän ýagdaý. Şeýlelikde biz ingilis dilindäki işligin, ýani subject, verb, object diýilendäki verbiň ne derejede ähmetiniň bardygyny telefon, batarya, kapak görnüşüne düşündirmek istedik. Bu bir telefon üçün bataryanın ne derecede mühimdigini düşünýän bolsaňyz, ingilis dili üçin bir sany işlik, gymly hereket aňlaýan işlik gaty mühim. Şonuň üçin ingilis diline her bir sözlemde işlik bolmaly. Eýsem ingilis diline her bir sözlemde işlik bolmaly diýdik boly. Türkmen dilindäki ýaly mysal üçin men aman, men okuwçy, men ýadow, ýa-da men ağaç, men şadyan, ýa-da mysal üçin biz mektepde diýen ýaly içinde gymly hereket bolmayan sözleri nädip aýtmaly? Muny nesip bolsa video dersimiziň innik sanyna size nesip bolsa düşündiririz. Egerde biziň size düşündirmäge çalışýan zadymyzyň ýa-da biziň bir çekken zähmetimiziň ýerine düşýändigine önüm bildirseňiz, ondan nesip bolsa tesirlerde bize tesir ýazmagy unutmaň. Thank you for now. Goodbye. See you next time.